Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğun sorattırla, birine inha oğulluk, yaqiyillik vermeğin barasında açıklap bersen, şoların mehremiyeti üyün içinde näjere, qiz ya oğlan inha birine beriyelle bizim Türkmenlerin arasında şiravaş deyiptirle. Eri Müslüman doğun inha birine oğulluk, qiyillik vermek şer'en doğru değil. Peygamber aleyhissalatu vesselam gelmençe cahiliyet döwrelerde şu bir ferhang raýyşmış Ceziretli Arapda inha oğullyk almak, qiyinlik almak inha şu forum bağmış. Kur'an-ı Kerim aýdýar: "Ve ma ja'ala ad'iyakum abnaakum" sizin oğul diýip ejre at çağıranyňyz hakikaten öz perzendiňiz bolmasa ol sizin oğlanlaryňyz däl. O ýöne agzyňyzdan aýdýan sözüňiz, ýöne dildäki söz wagyýetde öjürde. Allah Taala hakykat aýdýar, dogry ýolda sizi salyk berýär. Her kim oğluny öz atasyna nisbet berin, şu Hudaýyň ýanynda adaletlirakdyr. Bir oğlanyň atasyny bilmeseňiz, dinde sizin doganyňyzdyr we dostuňyzdyr diýip Sure Ahzabyň 4-nji we 5-nji ayasında inha şu hukm gelýär. Şu hukm gelenden soň kullen musulmanlar ol oğulluk, qiyinlik bermäni kullen aýrýarlar. Onuň her kim öz atasyna nisbet berilýär. Bir Hazreti Miqdad bin Aswad ki onuň hususiýetinden onu öz atalygyna nisbet berilene de zat diýilmeýär. Allah Taala öz ameli şer etmekligi bilen, teşriýe amelisi bilen inha muny ejra etdirýär, ýani amelen ejra etdirýär. Şu hukmy, yani oğulluk diýilen zat aýrylmaly. Hatta Peygamber aleyhissalam da Zeyd bin Harise diýen şu Zeydi oğulluk alanmış, ona Zeyd bin Muhammed diýmişler. Hatta şunu şu hukma ameli etmekliginiň ulaqan nişanasy Peygamber aleyhissalatu vesselam şu öz oğullugy zenanasyny talak berenden soň Allah Taala sen şonu al diýär. Ýoksa öz oğluň zenanasyny alynmaýar. Beli o hakikaten oğulluk diýen zadyň öz hakikaten oğlu bolmalygy üçin inha sen al diýär. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Muhammed peygamber sizin hiç bir erkekleriňiziň atasy däl, o Zeyd'in atasy däl. Allah'ın Resulü, Hatemin Nebiyyin, Allah'ın medadi bilip dur deyip Sure-i Ahzabyň 40-njy aýatynda gelýär. Munyň bir ziyallary da bar. Bizim Türkmen arada eger şey iş edilýän bolsa, bir jahili ferhengi diýereltmek, yani bir galat yol ýordan diýereltmek, bir de haqiqatlary bir aldamak, tezbir etmek. Hemişe habardar bolup durmaly bolýar, hay şu falanyň oğlu diýip aýmasynlar şoňa. Hiç kim aýtmasyn şoň çyn atasyny, bilmesin şu soňky ýalan atasynyň çagaty muhadip gezip ýörsin. Şüjre diýip bir yalan bir şahsiýet, ama bir hemişe bir ferip kurda bir oglan bolýar. Wagyýety eşitmän, bir mogan ha wagyýety de eşitse, seniň ataň falan diýip soň bilse, inha onuň araqsaja ruhy derwününden inha dargaya. Muqaddeslerin zat ki ata diýip oňa etiqad edýärdi, bir ömür ol yalan bolýar çykýar. Näşiniň ýanyk gurrunla ya işaret etişiniz ýanyk neseple gaçýar. Zam mehrem namehremiň meselesi bolýar, o belagaty ýetişýär. Bäzi wagtda oğulluk alan öýde başa qiyinlik bolýar. Ya meselem ol analygyna ol jawarrak bolýar. Gaha bu hanabadan erkegi ölýär. Zam o bir kulli namehremiň içinde gaçyşyp garyşyp gezip görmeli bolýar. Biz hemmimiz bilýek, şeriatyň dünýäwi baş maksady bar. Birisi şu nesepleri saklamak, neseplerin üstündeki ahkamları var, nikahın meseleleri, yani nesebin ahir gurrunlarının üstüne geliyor bir seri nesebi taydan haramla halalla var, mehremiyetin mesailleri, irsin mesailleri, ama inha bulatlarda onun ziyallarından veli cahili o ferhengi ayırıp İslam onun yerine tekafül yetim diyen zadı inha yerine koyuptur, bir bedili şer'i koyuptur.
Peygamber aleyhisselam aydıptır, kafilul yetimi lehu ev li gayri ana ve huve kahateyni fil cenne. Yani Peygamber aleyhisselam aydıptır, bir yetime kefil bolup öýünde saklan, bir yetime terbiyet beren oğullu adyny däl, ýöne yetimi men şunu gulaltjak diýip saklan, beýleki mewaziler raýat edip özüniň yetimi ya başga bir biganadan da bolsa şu yetime kefil bolan men bilen şol adam behişde şüjre bolup girer diýip Peygamber aleyhissalatu vesselam barmagyny iki barmagyny galdyrypdyr. Ne bijire etsen munda sowap bar.